Oturan yerinde 3 san diplomlu olmak isleýärmi? Ulu üniversitetiň diplomunu almak häzirki döwürde töleme ýurdumyz ösdi, teknologiýa ösdi, ulaka mümkinçilikler dördüldi. Eger oka bilmän armanda galan adamlaram bolsa şol oku 18 ýaşdan 50-60 ýaşa ýyl okap bolýar. Biziňki ýany gidip daşa ýurda gidip 4-5 ýyl okap şeýitmegem gerek däl ekende garaz. Biz şeýdip okuduk, näçe rashatlar çykardyk. Ne häzirki döwürde bolsa goýr näme mümkinçilikler we 3 sany diplom alyp borýar. 1 ýyl online kurs okaýaňyz. Dölegem gatyr ujypdyjy hiç ýyl gymmat dä, ol gidip 4-5 ýyl okanyň nada terden hiç ýyl gymmat dä. Soňky döwür ýaşlarymyz salon zat açyşdyryp ýurdumyzda töleme ösüp beren, işledip beren ýaşlarymyzken şolary hökman şunýaly ulakon diplomlar gerekine şu üniversitet gaty owadan hemme zat ynamly, garantiýaly 3 san diplomam alýaňyz. Eger gerek bolsa, okujagymyz bolsa arkaýyn habarlaşyň, aşağında nomer ýazýan kömek edip bilersiz.